Aňryň ady bilen. Gadyrly dostlar, bilýäňiz geçen hepde biziň şol habarnigar, habarçy, jurnalist dostumuz Anna Muhammed Beyat aradan çykdy. Şunem şoň 7-sidi. Allah rahmet eylesin, ýene bir gedek aýtyp geçelim. Özüm dogrudan bir yürekli, batyr, aýçyk sözünden çekinmeýän, yazjagyndan gorkman, ýazyp bilýän dostumuzdy. Bir gowur örnekdi, nusga döweli. Şol üçin bir goşguýyny hak etýär. Aýratynam meňne öz eziz dostum, şu duýgularym bir goşgy suratda ýazdym. Şolary men zatda Telegramda da koydum. Şu ýerde öz sesim bilen bir okap geçeýin diýdim. Şuny size hödürleýär. Hem de eziz oğulları dayanjanla şu ýerde görünýär. Atılan we eziz maşgalasyny hödürleýär. Ýürek duýgulary şeýle başlaýar goşgy. Ýapdy Anna Muhammed. İýerden gitdiň, akyl huşum çaşdy Anna Muhammed. Bu dünýäniň dady duzy gaçdy Anna Muhammed. Näme üçin iyi gitdiň ey dost, garaşmadyň bizlere. 61-62-da ýaşma Anna Muhammed. Birden gitdiň, aýym günüm ýaşdy Anna Muhammed. Senniň türkmen sehramyzyň ýanyp duran ýüregi, bolýan bütün haksızlygy ýazyp duran ýüregi, ölüm näme üçin hemişe gerçekleri ýyralýar. Senniň bu horgalyn halkyň entek-entek geregi, senniň bu türkmen halkynyň galam bolan ýaragy. Seni görse halsız güller, jany geler solmazdy. Jandan duyan umytsızlar umyt tapar, ölmezdi. Sen bir janyň, bir kuwatdyň dostlary ýyldaşlary. Kim ölse de sen ölersiň diýip akla gelmezdi. Görsene göri pelegi, eýwereniň almazmy? Öz ýylini, mehr suwuny ýakdy Anna Muhammed. Yıldırımdek düşmanlary çakdy Anna Muhammed. Sığmady ol bu dünýäniň darajyk gorsagyna. Baka göçüp söýellerini ýakdy Anna Muhammed. Yıldız bolup gök ýüzünden bakdy Anna Muhammed.